ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Şu günahları sebepli azap vermek şonun üçündür ki Allah tebarek ve taala bir kavme berin nigmatyny üýtgetýän däldir, ta şolar özünde bar halatyny üýtgetmeseler. Ve Allah tebarek ve taala kefiňizi eşitýän ve ahwallaryňyzy bilýändir. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Şoların hallary Firavunilaryň we şolardan olalky geçen kafirlaryň adeti ýaldyr. Ki şolar özleriniň Perwerdigarynyň ayatlaryny inkar edip tekzip etdiler. Pes biz şolarny özleriniň günahlary sebepli helak etdik. O Firavunilary garg etdik. We hemmeleri zalimlaryň jumlasinden boldular. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Tahqiq heywanlaryň nihayetde yaman Hudaýyň ýanyna oltor adamlardyr ki kafir bolupdylar. Pes şolar iman getirmediler. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Oltor kafirler ike şolardan ähd-i peýman alypdyňyz. Ondan soň şolar her gedek eden ähdlerini pozup wefa etmediler. O şolar gorkmadylar. فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِم مَّنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Pes eger siz şolary jeng meýdanyny tapmasaňyz, şolaryny öldürmek bilen arkalaryndaky kafir jemaatlary gaçyryň. Şayet ýerindäki kafirler ibret alsynlar. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ ۚ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. O eger bir jemaatyň hyýanet etmeginden gorksaňyz, siz de ähdiňizi pozup şolaryň özüne taşlaň. İki tarafta ähdiň pozulunlygy baraber bolsun. Tahqiq Allah tebarek we taala hyýanet etýänleri gowy görmez. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. Ve kafirler güman etmesinler, gaçyp gutulduk diýip tahqiq Allah tebarek we taalany olar aciz aýlandyryp bilmezler. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم
وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Ey musulmanlar! Kafirler bilen jeng etmek üçin godratyňyzda bar zatlary hazır o amade edin. O atlaryny saklamakdan, taş olaryň wasilesi bilen Hudaýyň düşmanlaryny we öz düşmanlaryňyzy gorkudar ýani. We olardan başga düşmanlaryny, kesiz olaryny bilmeýäňiz. Allah tebarek we taala olaryny da bilýändir. We her nämäni Hudaý ýolunda sarf etseňiz, şoň sogabyny öýüňizde kamil edilip berler. We size zerre zulmedilmez. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Eger kafirler solh etmäge maýil bolsalar, sen de solh etmäge maýil bol. Hudaýa tewekkül et. Olaryň hilelerinden gorkma. Tahqiq Allah tebarek ve taala kefini eşdiýändir we ahwalyny bilýändir.